Mähriban tomaşaçylar biz dowam edýäs. Ine meň ýanymda şu wagt bir bagşy bar, birem aýdymçy bar. Şu wagt hem aýdymçy bilen bagşyň tapawuty diýleni ine şu bolýar. Dowam edýäs arzuwlar bilen. Essalawmaleýkim. Armanda. Biz şu gün toýa geldik, ha. Bu toý barada hiç hili maglumat goýmak bolanok. Ýöne prosta çalaja maglumat bereýin. Kimiň toýy? Birden aýdyma başlady, birden ýyldyz boldy, birden galdy, birden öýlendi, birdenem toý azaldy. Sebäbi birden bahaňy alyrdy. Kim şo? Kanuny bar. Kim gepleýär, Legenda! Kim ýaşaýar, erkek adam ýaly bolup Ine erkek adam ýaly boýun almaly legenda şular. Legenda şular. Ajaýyp alyp baryjylar. Näme diýýär şeý diýse? Aý garagol gowy daýy. Gowy oglan ha. Gowy daýy. Garadyn sen. Altyn gyzyla berimsiz hyzmaty bilen hyzmat etdi. Olara sag bolsun aýdýan. Altyn toý mekany. Gelin alamda geçirerin şuny. Ýa öz özüm daňynaýyn. Şu tualetden gelýän bolmasyn. Ýene-de näme, ýaňy on ýaşadyň, ýene-de sekiz ýyldan öýer bermeli. Hawa, 18 ýaşda. Näçe Ybraýym zada 18 ýaşynda bolan näçe öýlendi? Kerem, seret gelniň şeýdip egnine atynyp ýörer owadan. Inte 10-12 ýylym bar. Şuny gelniňe goýaýynmy ýa özüm atynaýyn? Özüň atyn, 12 ýylyň içinde bu minnajyk zat bolup galýar. Goýsana, bu hiç haçan modadan gaçmaýar oglum. Seret. Owadanlygyna Kerem, gel surata düşeli. Swedi öçür. Gel. Şeýdip ikimiz. Ine, seň gelniňmişin ýanyňda. Gelin diýme, onçuklar. Essalawmaleýkim mähriban adamlar. Ine sagat ikiň ýary. Siziň ýüregiňize, kalbyňyza, göwnüňize ýarajak aýdymlary aýtmaklyk üçin toýdan soňam bolsa Ylhamjanyň wagtyny tapyp geldim. Ylhamjan studiýasyna. Gowy zat teklip etdi diňläp gördük gaty gowy zat. Şu wagt belli bir karara-da geldik, nesip edenden ýakyn günlerde size hödürläris. Galanam size bagly. Ýene-de bir aýtjak zadym bar, kän gowy zatlar ýazypsyňyz, ýaňky soňky trend, legenda aýdymlar näme diýip şuny ýaly. Sag boluň. Elmydama siziň bilendir. Başyňyz dik bolsun. Ylham jan, ine şuny gyssan, adamlar, şuny gyssan. Ýene toýdan soňam ol wagt tapyp geldim. Ine bir wagt bir zat goýup gitdim. Işläp dur gowy entek ýöne doly diýmän durum aýdaýyn. Galynam göz özüne çykyndy aýdyň. Janyňyz sag bolsun. Üstünlik hemraňyz bolsun.